Assalamu alaikum aziz ildeşler. Assalamu alaikum Sapar ağa ve Abdullah ildeşimiz. Bugün yine bizim bilen aramızda. Salam, salam kemine, iyileşler, selamu aleyküm. Abdul, salam sana da, yürüyte salam, yonkapar palatıp hedil verdik iyilere. O kan demettiler, soru verdiler. Palattıracak başka da var eken. Olünyonu bun pala devmeli. Başka da atlar vurun verecek diye, şunu dinlerdi. Bugün Abdullah ildeşimizin nemesi var. Salamlaştıktan sonra gururun verir. Öz baş kaçarak bir fikri, düşüncesi var. Cemiyete değiştirerek mesele. Salam, salam Sapara kemine. Salam, Abdul. Uyuyorlar. Yatalar salam hemmemde. Sapara men başlayarım onu. Başlar. Abdul, ne diyeme başlık kemine biz ikimiz mihman. Ava. Estağfurullah Sapar ağa. Kemine ruhsat vereyim onu. Sapar ağa oynavaydı ya onun aslında. Onun gelmeden. Buyur. Oyun için yani hakika mara gurur edilmez zat. Şunu için yanlışımız hiç kim dileden getirmedi. Sizin dile getirmediğiniz var normal bolmaz zat. Yani vatandaşlar içinden çıkıp bir yer değil mi? Taşılardı. Harekete koşulacak vakti ya da belki de onunla da koşulacak niyet yok. Rolün şuurun etkiler de siz gorak bilýäňiz mi? Ya da gorak bilmediňizde ýaly gürrüňler. Doğanlar teredin biri bizim öňümizde düşýän bolsa, ýol görkezýän bolsa, işini güýjüni taşlap, işlerde bizden garaşman, aladam etýän bolsa, biz onu goramaly. Ol biz goramaly. Biz kän 100 sany, 1000 sany, 10.000 sany, nesip bolsa 100.000 bolar. O bagtymyz 100 milyon bolar. Ýöne ýol görkezjek adamlar olar ýalan sat tapdyranyk. Köp gören, başyndan köp geçiren, şol işleň içinde bolan öňümizde näme çykjagyny bilýän, nerede öwrüm, nerede pawrot badygyny bilýän adam gänür tapdyrýan zat. Däl şoň üçin hem az bolan üçin biz olary goramaly. Egerde siz özüňiziň goralyp akizlemeňizi isleýän bolsaňyz, sizi ýük edip akidip näme etdin bir adam? Öz gider, düzeder, soňra çağırar gelin diýerdi. Doğru dämi kemine? Doğru o bir adam etjek bir şey diben bilir. Abdul sen deme ben aşağı biraz neme diýen malades sawol Abdul Ne tapara bu bir yerde dinletdim de almırada ada. Kemine da var. O beýle kolonlarym var. Kemine beýle kolonlarym var. Olara denk dostlarymyz bolansoň olan bilimi artykmaz bizden. Yani ediltiz ýaly hudok ýol ýörenlerle olan bilimleri vatana söýüsi on ýere aýratyn. Yani ýol ýörek gelen adamlardan ara özüni goralmagyna garaşýan bir nemeden känür peýda gelmedim kädýän. Aramda goşulsa da. Başka bir yerini goran okdalar, öz maskalasyny, öz enatasyny, öz ýanylasyny, çağlaryny goramaly. Siziň özüňiz goramaly, gorowçy siz.
size diýerler, bu taýda maşgalaňyz bar, ýene taňyz bar. Olam daga barýar. O köpüren adamyň çaklamasy, dogry çaklap bilýär, mysal üçin. Aslında hemme kişi dogry çaklap bilýär. Mysal üçin, häzir size diňlen daşyň öňünden dogry tarapa gaçjan bolsaňyz, siziň dogry çaklap bilýändiňiz şu. Siz şu daşyň size gelip degijekdigini öňünden görüp bilýändiňiz. Olam bir çaklama, dogry däme? Degmedik daşyň size degijekdigini bilýär. Daşa tarap gaçan ok ya öňünden ılgap gaçan ok. Onam bilýän daşdan sen kizin ketdiğini gelýän daş. Tagaya çepe gaçy. Bulan da çawur öňden görjülik. Edi şu mysalla o dograkdan sereden köpüra okanlar dogry çaklap bilýärler. Şu çaklamasa nam görýän da bilen tize aýtýarlar. Ertiriňiz gowy däl. Maşgalaňyz dagap barýar. Çağalaňyza terýer bileňiz. Şu zatnyň öňüne alyň, maşgalaňyz goraň diýe, sizem diýäňiz bizi goraň. Bu ýaman hakykatan gynanlar zäde. O birinji düşünmer zat şu, men öz töweremden, tanışlamdan iki tane çykdy. Beleyler ağlap durýardy. Aýrysýarlar şu wagtdan. Öňüm badyr ýöne men eşdemok, o wagtda çykanok. Indi çykyp başlady. Men pikirimçe bu indi çykyp başlasa iýden boljakdyr. Sebäbi eger siz şu ýerde oňmaýan bolsaňyz, o da oňam aňarda oňmagyna garaşma. Ya olara medetiýaly adam. Şoň üçin men pikirimçe basmarak näçe tiýden bolsa gerekli geçip bu romany çalışmaly. Sebäbi gahrman siz. Her biriňiz gahrman. Ýene taňyň oğlum diwat beren gahrmany. O ýany ýoldaşymyzyň ärim diwat beren gahrmany. İňe sağdan çağalaňyzyň kakam diwat beren gahrmany siz. Häzir haýy çağdan sonra men kakam iň güýçliler. Oty çağalaňyzyň gözünde bar aty gahrman bir supermen. Men kakam iň gatyly we men kakam iň güýçli. O men kakam iň batyr. Men diýýärdim. Bir sapar odun üstüne döküp sondan çykmaly boldy kakam. Gat ulu adam da ýöne şu odun üstünden geçmeli boldy da bär tarapy. Geçdi. Geçen menem geçerin şu wagt. Ýene bir geçer ýöne men gijik bolamsoň ýadyma düşýär da näçe wagtlap soňly öwlenim. Men kakam ýanan ok. O men aýtjak bolan zadyň gorulmany garaşmaň, özüňizi goramaly. Özüňizden beter çağalaňyzy goramaly. Erkede çykan wagtyň näme bolsa maňa bolsun diýip çykmaly. Zat çağalam geljegini etmek üçin çykýan diýip çykmaly. Özüňiz üçin edeňiz ok, çağalaňyz üçin etýän. Maňa näme bolsa bolsun. Abdul. Bolýa aýdar ben sözüm bölüm başla. Sordum kan diýip demetdim de täginen soň. Yok. Näme bolsa bize bolsun. Bize de öyle. O çödwara ekdiler ýedik, ekeli ýetinler. Bize ekmediler. Ýöne bize ekeli. O bize ekmediler, biz ondan bundan oğurlap ýemeli bolduk ya, dilenip ýemeli bolduk. Bizimkiler dilenip ýemesin, oğurlap ýemesin. Biz ekeliň. Bu arada men başga aýtjak zadym ýok tapara. Bolýar. Näme tawul geň düşünje men hakykatdan birinji sapar Abdul şekli iyileşimden şular ýaly pikir diňleýän. Tawul düşünjäň üçin
bir yandan doğru paylaşan fikrini. Yani bir de öldürüyor adam bizim kendimiz yani ot batsa yani ya zıplaya ağır ya o ilmiden var kardeşimden var o adamlarda ne var orada bizde de şodatla hem var artı ulenem var kan yani. Şoň üçin pikirini bilen paylaşan Abdul doğru. Bunun için palça da gidip görmeliler. Bak neme doğru fikir. O. Yine Rağmen neme bir zat yadıma düştü de başta şuta sizlere can etmeyim däki neme de. Ondan sonra köp zat öğrendik. İşin içinde başka bir zatların bolşunu. Aýtdym, eğer şu adamlar düzelmegini isleýän olsa, menem düzelmegini isleýätim, onda gideli bile işläli. Diýip can etdim. Soň häzirki ýagdaýymyza geldik. Ýöne häzirki ýagdaýymyza gelýänçäk bilen zatlarymy, ýani öğrenen zatlaryma aýdyp bereýin. Ýani ýalňyş bilinen, ýani ýa-da dogry bilinen ýalňyşlar diýip aýdaýyn-da men muňa. Men şonuň aslyny bilenden soň şunu entek bilmeýän adamlar bar. Şonuň üçin aýdaýyn hökmen suratda häzir wagty geldimiken ýa. Indi hawa yıllardan bäri adamlar Azatlyk radiosyny dinleýärler. Şol daşardan bir kömegin geljegine ynanýarlar. 20 ýyl boldy da. Ýöne 20 ýylda da gelen ok şol azatlyk, şol samrap ýören zatlaryna enterem samrap ýör. Ýöne adamlaryň wagtyny alýarlar. Adamlaryň wagtyny alýarlar. Näme diýip alýarlar? Umyt berýär yalandan. Yalandan umyt berýärler, adamlar umytlanyp garaşýar. Entegem şol garaşma nemesi dowam edip dur. Isle polis işgärler bolsun. Açyk aýdal polis işgärlerinden hem bar, beýleklerden hem bar. Siz düzeltmeseňiz biz elimizden gelýän iş ýok diýip. Yani vayenlilerden var. Gezip ýören, da ýurdun daşyna çykyp olar jaňlaşyp ýörda aç-açan. Ýöne şolara çelli şol yalan umyt demedipdir de täsir eden olmaly. Ondan soň opozisiýa nemesi var, oýunlary var. O yalandan opozisiýa bolup edil hakykatdan Halmyrada ýürüňlerde geçenem. O saýlaw boldy 2007-nji ýylda, dälmi? 2007-nji ýylda boldy. Ben kebine bu saýlawy bulan eýleki opozisiýa näme diýip o zatlara kämir gatnaşamok daşyndan. Häzirki neme gelen wagty Gurbanyly. Gelen wagty şo Halmyrada bizem saýlawa goşulaly diýen wagtlary o ýanyndaky hemme adamyň çykyp gidişi. Biz nemämizi goýduk, işimizi goýduk diýip, ýani satýarlar da. Ýoksam şo taýda ýeneden bir partiýa bolup saýlawa goşulan bolsalar başgaça boljak häzirki ýagdaý. Ýöne etmediler. Diýmek diktaturanyň galmagyny isleýärler. Ýani goradylar da şol wagt. Şu zatlary öwrendik işin arkasında. Ýani aýdýarlar 30 ýyldan bäri o bar näme etdi bular diýip. 30 ýyldan bäri Halmyradaň Saparagyň ýanynda kemine ýa-da aýdym ýok da. Ondan bilsinler. Ýa-da beýleki ýaşlar adyny berip bilemok köpüsiniň. Ýa-da sonu ýok da aýallardan. Ýa-da olya çarygo ýok da. Kim bardy? Yalandan bir tarapdan diktatura hyzmat edýän, bir tarapdan hem halkara uramalaryna grant alýan opozisiýa bardy da. Yani şol adamlar hem umyt berdi yalandan, edýäs diýip, edip bilýäs diýip ýa-da etmeli diýip umyt berdiler. Ýene halkyň hem şol
Biz gorap bilýäňizmi? Diýänem Abdulyň ýanky soran nemesi de. O iki yani bir näçe adam 5 milyon adamı goramaly. Ya dogry gorabam biler belki. Ýöne goşandyny goşmalydyr ol 5 milyon halkyn dälmi? Ýokman suratda. Yine de kemine dedim öğren bağışla. Bir zat var. Adamın özüne olan hormatı bir zat var. Ha, ýa şoňa geljekdim menem Edil Abdul. O sen aýdaý, o soň men neme dip bilerim. O adam eğer inatana o maskalaňa biziň ejibi ýerimiz bolan için köplenç maskala barada urlaşýanlar. Men iň agyrly ýerim. Eğer maskalaňa inatana hormat goýup jok bolsaň, hormat goýup biljek derejä gelmek isleýän bolsaň, birinji özüňe hormat goýmaly. Özüňe hormat goýmany başarmasaň, başgalaryna hormat goýmagyň mümkin näl, men pikirimçe. Başgalar hormat goýmaýa, o birinji öz awraýyny goramaly, ondan soň beýlekler hem seniň awraýyny gorasyn. Görsünde awraýyň güýçli. Özüňe hormat goýup bilmediğin sürece başgalarına hormat goýup bilmeýän. Ya bir zat gurrun bereyim. Men gezýän daşarda, o seniň nereden diýip soraýarlar. Köpçi türkmükan diýip pikir edýär da. Türkmenistan diýen ay gözleri ulalýar. Seniň ýalsan bar eken diýär da. Hakyky ýa bu köp dengelýär maňa. Edil şo şekilde de bugün bir iýleşmiz gurrun berdi. Olam azrak nemesi bilimi ve maddi ýagda yerinde olan bir iýleşmiz. Olam edil şonuň ýaly neme başyndan geçiripdir entek bugün ertir bolupdyr, ertir gürleşdim de. Indi türkmenler özüne awra ýoklugy üçin, ýani özüni ýetişdirmeýärler, bilimini östürmeýärler. Soňra o iň agyr, iň pes işlerdi işleýärler. Türkmenleriň daşarýurda çykan wagtda daky prototip şol. Türkmen diýsen garson aklyna gelýär, ýa bakyjy ýa-da ýük mündürip indirip ýören. Ya da pizza daşıyan o. Pizza ýa-da şoňa benzer zatlar daşayan adam akla gelýär. Hakykatdan hem şonu ýaly. Ýa-ni şu neme özüňe hormatyň ýok da, ýani men owa şu işi etmeli däl, bundan ulusunu etmeli diýip bilmeli de. O bir adam bilme üçin hünäriň bolmalydyr adil. O Bilen işin bolmalydyr. Hünär hem elde etmek kıyın zat däl de, ýöne içinde käbirler bardy, usta bolup gidenler hem bar. Az, gataz ýöne sana. Usta özüni ýetişdirenler hem bar. Yani olaryň ýagdaýy başga ýa. Bugün ertirki görüşýänimiz hem şonuň ýaly. Ýurdun daşyny aklary aýtdyňyz. Yani hak elbet bir zat bar. Ýurdun içinde firmalar işleýär bir wagt, türeçik firmalar. O aeroporty urdular. O sport meýdanyny urdular. Bir topar binalar, köşkler, oteller. Şunda türkmen oglanlary işletdiler. Şu türkmen işleýän türkmen oglanlar ýüboýan şu daşaýurtdan gelen işgärlerden adaly barlar. Ne o değil ya, olar daşaýurtdan geldiler. Ýurdun taşlap, şoň üçin köp aýly barlar. Şeydi bölümde goňup görýärdi. Men doğru men firmada işlemedim. Bir 2 çay ýaly işledim de çykdym ýana. Şu 2 çaýda gören ratlan. Inni biz ýurdun daşyna çykdyk. Biz ýurdun daşyna işleýär, daşaýurtdan geldik. Ýöne ýene de madaly barlar. Ne bu adam kirlendiren okmalazyk, ikinci derejeli adam. Näme biz ýurdun içinde madaly barlar. Ýurdun daşyna çykdyk, ýene de madaly barlar. Biziň hiç
ağırayımız, mertebemiz, hormatumuz yok mu biz? Näme üçin bular ýaly? Şu sizin näme üçin şular ýaly men aýdaýyn, menem mağaram. Häzir herekete goşuljak bolýaňyz, ýöne köp ölmegine garaşýaňyz. Sebäbi ýyza alasyňy bilýär. Ýa, döňden arýanlara ok dejek. Bilen ok gerekli diýetýänçä belki bir zatlar bolar ondan. Ne şu hereketiňiz sebäplen siz ikinji derejeli adam. Hemişe de şular ýaly bolup galdy. Şu gelip degen okun ağırsy var ya, şu wagtky ýaşaýan durmuşyňyzyň ağırsyndan ağır däl. Siz şol ağıryny her gün çekýän. Ol gelip degen wagty bir gezek ağırar, ol ağıry. Ýöne şu hereketiňiz bilen, şu pikiriňiz bilen her gün şol ağıryny çekýän. Her gün. Ýöne eger binamyz bolsa, belki bilir yani hem derler. Ediklik diýen türkler, gedaýry ruhlu diýen. Sus, beste. Siz eger bir zatlar maşgalaňyz üçin bir zatlar etmek isleýän bolsaňyz, birileriniň öňünden başlamagyna garaşmaly däl. Size men maslahat berem, o adamdan ýüzüňizi açyň, gyýyryň, söwüň. Ya olmasa da öp ayalı avtomat korkudun diýem o. Yani bağlığınız bildirin, gerekede goşulun. Taýyn olun hemişe, ödem öňden gitjek bolun, ýydan gaýtjak bolmaň, ýydan ýörejek bolmaň. Öňüňizde ýyda geçirip öňe geçjek bolun. Men pikirim. Öňden siz ýörejek bolun. Türklerin bir sözü var ya, eğer gazi olmak isteyen olsan şehitli göz alıyor. Şehitli göz almasan gazi olup bilmersin. Bulan sizin özünüzde olan hormatunuz. Ertesi gün tarih yazılanına nesip olsa tarih derslerine bizden girer, bugünden bizden girer. O arada söz yok. Eğer Atatürk bugün gürleşe aýtýan olsalar, tarih edip ýazýan olsalar, ertesi gün bizem ýazarlar. Şonu tarih dersinde ýyzdan ýöreýänlerden ýa-da hiç ýyl ýöremeýänlerden, taýyna garaşanlardan bolmak islemeýän bolsaňyz, çağalaňyzyň wara enatasyndan kemsinligini islemeýän bolsaňyz, birinin goramagyna ýa-da birinin öňden ýörep, siz okdan goramagyna garaşmaň. Men pikirim şul. Siz köp bolarmy, goşularlarmy, ýeňersmi, ýeňilersmi? Olar ýaly pikirler bara çykardyň bol kelläňizden. Şu ýol üçin bir ädme atjak bolmaly. Nemede bara Yusuf, hazır Yusuf Peygamber satlyga çykarylanyna gul edilip, bir mama eline bir köpüg bilen satyn aljak boldy. Ýara bir giden baýty ýarlaryň arasynda. Bir saklyja diýe mama diýen elimde. Bir köpüg bilen Yusuf aljak bolýan diýe seretde toýun, näl baýlar bar diýe. Satyn alynjak menen bilýän ýöne diýe tarihi ýerjek diýe satyn aljak bolanyň arasynda diýär. Sizin hem kelläňizde şu pikir bolmaly. Eger şu pikir kelläňizde bolsa, satyn alarsınız. Belki bir köpük sizden satyn alarsınız. Hakikat. Soňra bir zady bilen, şu eger şu urukga goşulýan adamlar, şu zatlary pikirlenip bilýän adamlar goşular. Bu sagdyn topar bolar. Pikirlenip bilmeýän adamlar goşulmaýar bu topara. Onu bilýär. Pikirlenip bilmeýän adamlaryň goşulmagyna da garaşamak mene. Sebäbi pikirlenip bilmeýän adamlar diňe ziýan bolar.
keydatından köp ziyan diýer. Ýöne şular pikirlenip bilen adamlar bilen adamlaryň goşular. Bu normaty ýertir goşular. Hakykatdan hem ananan adamlar. Kur'an'a geçer. Eğer içinizde 20 tane ananan adam olsa diye 200 tane adam yeňersiniz diye. Neme Cihad emredilen olmalı, vahiy bilen. Şolar ayet inen olmalı. Men ayetinin süresini, toşunu bilemok, yani içeriğini bilemna Kur'an'ın. Bir näçeýede dinlänim üçin, ýöne nokot bilemok. Eğer içinizde diye 200 tane ki ananan olsa 2000 tane adam yeňersiniz diye. Allah Teala'nın sözleri şu. Ananıp gelen adamlar sany az olsa da başarır. Soňra hökümet bir çüýren agaç şular ýa gödeginde getirin. Çüýrep ýetjek derejesine ýeten bir şemalyň ýa tupanyň turmagyna gerek ýok ýykylmas üçin. Şeýle çüýren ýer çekimine de ýykylacak bu nertir. Täze şuňy anam hökümetiň ayakda tutan olam ýok gynansak da bir yerlerine de munan anaklar. Hiç anam diýilýän zatdan hiç zat ýok. Abdul, Umyt da olam gaty az. sözüň böldüm, başlarsın. Ýanky aýdan gaty gowy bir nemäň bardy. Ziyan berýärler diýip, ýani bilmeýänler. Indi sapara geçen bir gahar gelende aýtdy-da, biz diýdi diktator bilen görüşýärmiz ok diýdi. Bu jahiller bilen görüşýäs diýdi-de. Diktator bizim için bir minutluk işi var ýöne. Gahar geldi hakykatdan, ol näme arkasynda bolan bir waka. Aýdyşyň ýaly bize başlarda şu az bilýänler, ýani düşünüp bilmeýän, pikir etmeýän adamlaryň eden ziýany gatylyk boldy. Yani bizi şu an 3-4 ay iza süýşürdi, yani her bir adam diýip aýdaýyn. Entegem ziyan verecek bolup görenler var. O bölüp näme diýerler, dowamly aýratyn topar etjek bolýar. İçimizdäki adamlary çağırıp kellesini bulajak bolýarlar. Yani biz şular bilen görüşüp ýörüs. Yani bularyň diktator ýa-da Türkmenistandaky bolup gören wakalar hiç gyzyklandyran ok. Hakykatdan yani şonu aýtdyň. Abdul geň murdat bada. Men ekrandan aýdym, bilen okdugyny aýdaýyn. Senem bar bileni aýdyp otyrdyň da. Menem de ýanynda tamimy bolan aýdaýyn. Näme biziň halkymyz gaty geň. Özüm gaty bir ýanky sada da däl. Sada diýip demedilýär-de. Soğutu galypdyr, nemedipdir. Ýöne göwnlerini besleýän nemesi var. O da beğendirici mi, gynandyrjy mi, onu çözüm bilemok. Şu taşyna gezip ýörün halkyň bir 30 belki de 40% ol ýanky hyzmatkär bolmagyna garamazdan bekçi, sakçy, ýanky garra urta teredip ýörün ýa-da piste daşap ýörün bolmadyna garamazdan şolaryň 30% ýatda tursa şu prezident boljak diýip nemeleri var. Şolar ýaly. Ben beýledämken ýa-da bol hakykatdan hem şeýleken. Belki bu da gowy bolmagy mümkin. Ýanky her bir sallat general bolmak isleýär. Bulaň prezident bolmak isleýär. Ýöne bulaň saýlap alýan ýoly ýalňyşda. Kulak özü gelişdirip, özü kuwatlanyp nemedi etmeli. O ýanky ýollaşyň demedine badak salyp, onu ýamanlap, onu göm şeýdi. Bolmalydyr şolar ýalak düşünjede nemedip ýöler-de. Börürler bar ken biz ýanky bu görüşi diktaturan garşyna alyp baramyz. Abdul şonu dogry düşünýärdim. Ýa-da öňe aýdýan men. Eger başga demet diktatura bilen işimiz ýok. Diktatura cehaletin bir ürünüdür, önümüdür. Diktatura ýanky Türkmeniň problemasynyň iň kiçik kesir. Yani şu wagt diktator.
İn kiçisi. Öňümizde dağyalık cehalet vardır. Soğutsuzluk vardır. O cehalet değil ya da Türkmençe cahilliğe kovduruyor diyenler de çok cahillik var. O daşında da edir Türkmenistan'ın içinde neyse olsa daşa edir şonlarla. Daşına çıkan bilen o yani akıllanan ok ya ütkan ok nemeden ok. Yani çok cehalet. Şu iki tane diktatör hani yatanım şu cehalet. Sebebi cehalet olmasa olur bolup bilen nokta. Yani çoğunluğuna akıllı huşlu adamların bolonu yettiren nokta. Bir adam Bir iki olsa deme onu yok diyorlar da. Yani cemiyet demetmeli ayak diren orada bu derece yetmeye hakkım yok da. cemiyet korup doğru adamları diyecek olayımız. No. Şu cehalet daş doğrumuz şol o yani seven biliyse bilen son bu da aşık bolyandır. Bolsun 99% cehalet bolunur 1% düşündüdür. Yani şon belan emeti şu cehaletliğini şonu düşünmeli. Ne mesela şu taydı. Yani apadisyan nem almadı, yol almadı, o başarılıksız odur budur diyenem hedef yani maksat yani mişen yanlış seçilen. Şu diktatör hani birademin ayıracak kulelerinde. Yok. O problemin en küçükesidir. Ne 100% olsa şu diktatör 10% de etkenlerdir şu problem. Kalan 90'ı cahilliktir, cehalettir. O zaman kafirler hayran alıyor. Şu görüşü devam ediyen entegem deyip hayran alayanlar varsa para. Şimdi bir misal verecek şu bir işçi 30 günün sonunda aylığını alacağına inansa şu işi işleye değil mi? Yöneke bir misal da yine Türkiye'de bolup geçeceği de ya da o 30 gün son aylığını alıp bilmeyeceğine inansa yani bir ay, 2 ay o ine ver yani verecek deyip başlayıverse şol işim göremeyeceğini biliyor. Şol işten çekiliyor da. Yani biz şu işin sonunda ne ile kurtaracağını biliyoruz. Açık açık aydı vermeli. Yani sen o kılığını biliyorsun da. Sebebini bile O sen problemin büyük demesini görüp oturuyorsa. şu kılık neme kılık diye aydan da şu önümüzde verilen problemanın emme zatını bilyen. Başından nemesine çelli, ayağına çelli bilyen. O nireden döredi bu problema. O zaman ne edip çözüp oluyor problemanın ağırlık görünüşü. Ne üçüncü etapta. Şu zatların hemmesini o analiz edip ne cevaplardan edilip görenden sonra şu zata bir çözgütü var. Yani şu keseli becerip bolya deyilen neme var da. Anam var. Onamın anırsında onam entek bolmadık zade bolacakmış yalar edip kabul etmekte. Ya da görmedik zadını. Yani biz sapara bu tayda görünüp dur da. Yöne köyecek bir neme. Problemi katı sahada. Katı sahada bunu çözmek için kan bir neme de gerek değil. Yani yankı Abdullah Aydışyalı o halk emosyonu bahane ediyor. Yani bizi kovarap bilyaniz bizi çıksak. Böyle bizi kim kovaramalı? Mesela. Neme var? Abdul yani dinden ne merak verdim de menem bir dine bir misal vereyim. İsrailoğullarına yanlış bilmeyen olsam ya Musa peygamber ya da İsrail peygamber yani Yakup olmalı böyle kadı. Yakup deyip biliniyor. İki adı var. Biri İsrail, biri Yakup. İkisinden biri iyi verilen olmalı.
Son gelýär, ay sen kim diýär, men peýgamber diýär. Ay sen biziň ýaly adam diýär-de. Näme Huda meni ýiberdi diýär. Biz diýär ýok diýär, biz adama garaşamyz ýok diýär. Peýgamberiň geljegini bilýäs, bize diýär perişte ýalak bir peýgamber gerek diýär-de. Perişte gerek diýär. Ýöne nemesi vardı son bu adamların eden işinin neticesi vardı şu peygamberlerin. Olara şu neme gerek yani sen güýçlüm arkanda bir zat var mı? Okey yani güýje hizmet etmek bolýar bu illeşler yani güýç iki görünüş bolup bilýär. Biri zulüm, zalymyň güýji bolup bilýär, birem gowuluk tarapyň güýji bolup bilýär. Yani güýje hizmet etmek demek ikisine de hizmet edip bilýän de haýsy ortağa çyksa. Yani buların getirecek son neticesi var da. Yani ağır neticesi olacak. Şonun için doğru tarafı hizmet edip bilmeli. Şu wagt diýär, o saparaň arkasında näçerek güç var. O näçerek pulu var ya da köp adam. Pulu kendi diýär ya da enten sapara. Gatken benim başka da kudretlüm ken yani. O son O. baba şu güýje göre o şoň güýjüne hizmet etjek diýär de saparaň aýdýan o dogry sözlerine ya da edýän meselem Türkmenistan şunun ýaly bolup üýtgemeli diýip meselem şu wagtda şelle başga bir türkmenden eşitmedik nemelerim bar da. Kemine men bir munçuk ara kesme berip bilermi? Bor. Aha. Ne? Sapara ya şunun ýaly men bu görýän zatlarym inde samimiýet diýdiňiz Abdullah aýtdy açyk aýdalys täze Türkmenistana tarap gidýäs özümüz. Hakykatdan hem. Ýöne halkym demetjekde täze Türkmenistana gurandan soňam köp kynçylyklar çykarjagy görünüp dur bu ýagdaýda. Yani şu birinciden neme bolmaly? Jogapkärçiligini bilmelimi kendi? Yani men meselem şu adamlar şu iş edýär diýdim, Halmyrada sapara çykyp başlady. O menem hökmän suratda bir goşandym, goşmaly diýip çykdym yani birinji konstitusiýa barada çykyş etdim Halmyrada öňkü kanalynda galdy. Birinji şu videolar uradyp başladym. Men hiç pikir edemok bu yerlere çelli geler diýip bu iş. Yani o wagt nähil boljagyna hiç aklyma gelen ok. Bu işin nähil gutarmaly diýilen bir soramadym. Ýöne o şu iş dogry iş ýöne edilmeli diýdim. Hakykatdan ýalňyşlygyny görüp görse Türkmenistan içinde bolup bitýän zatlary. Hiç bir daşary ýurda çykyp okuwyny utaran adam gaýdyp izine barasy gelen nokta. O barmak üçin bir şert boýa düzelse barjak diýär. O düzelmeýän bolsa da munda düzeltmeli de onşam nädem bolsa. Demek kemine yani sistemli yanlış vardı. Sistemli yanlış bunu bir yanlış ayrı aydı oturup man yönü bir cemle var diyenler. Ne şu an Türkmenistan ya normal yani adam yaşar yalık yağda getirme için onu getirmede kıyımda değil. Şu adından 250-300 min iş yeri bilen edilmeli. Şu iş yeri böyle işlep başlıyor, ödül işliyor, cemiyetin ödülünü. Şu da var, yönü sistemli yanlış bolan son, şu ne edilmeliğine bilen ok, şu etmeliğine bilen oklar. Bir topardadı, ağdak geçerse, böyle ödeyet, bu iyi kenente, yani altyapı dedik ha. O altyapının bir bölümünü ayttık. Adamla gönlü kendi bir yani doğruyunu aytsa gönlünü yakmayanlarını biz şu tinçilerden, terediyenlerden netice çıkarıp biliyse o Türkmenistan'ın 80-90% yerinde altyapı yok. Kanalizasyon da yok. Altyapı bellidir. Altyapının başka da atlanan altyapısı var da ne? Ticaretin birisi. Önümçülüğün altyapısı komünikasyondur. O da yollar,
Onun internetdir. Şu zatlar var mı? Türkmenistan'ın 95, belki de 99% yok. Şu altyapın bolmasa ten biznesin bolunok. Ten yankı näme ekranına internetin üstüne tövden uludurun köpürdölüğün diyenin bilen bolana o altyapısı yok. Yorum olmasa daha şoğuzu önümün 5 saat 3-4 saat aşkıvadı yetip bilmeyen olsa onun mara yetip bilmeyen olsa önümçülüğün yok. Yok salmıyorlar. Öndüren önümü içeri marada önümü öndürülse çok Üstüne de o geldi tamtıklık ya. var. Olay değil tamtıklık. O tamtıklığım da nadanlık. Ne cehalet diyenin şol. Ne sonralık köçen ortasında yankı aklın akımının ya önümçülüğün akımının ortasında duran nadanlıklar var da. Nedir şu at bizim taşında işleyecek kolumuzda dövüt portföyün nadanlar var da. Edir sonralık şu taydaki yankı tayını kaldırıp sen taklayan milisidir şol. Şu milisten şu tay koyuyan ya koyduruyan sonra buyruk veren oradan apmadan. Ne yengmeli nememiz yani buradan değildir. Katı kendi. Düşünce bile nemeli. Ne şu altyapını düzeltmek için 250-300 bin iş yeri şol. Yani o iş yeri başlandı o yine de ödedini dolandırup başlar. Çarkaylanıp başlar. Onu fikir ediyen adam yok. Şu 300 bin taşında gerekiyor da. Çörek gönder. Ana bizim yağdaylanma şeylere kemiğine. Yani hazır düzeltmek için elinden geleni diyemişler. Oğurlan pullarını investise deyip yurdun içine tazeden sokacak oluyormuşlar sapara. Haberleri gelip dur bize. Ya bunların indi gidecek yeri yok. Yani şu zade ediyen olsa yani öz oğurlan pulunu bizim tahmin edişimiz yazdı ama öz oğurlan pullarını bunlar entek tazeden izine salacak olurlar deyip şunu ediyen olsalar sapara onda bunlar bitti yani. Başka edere çaresi kalmadı. Bunlar indi şu edip bilseler yurdu satacak. Yöne çol hakimiyeti verecekler. Gerek olsa oğurlan pulunam izine getiriyor. Görüşümüz yani. Onu getirip 5%, 10% getirir. Yok ya o izne sokacak bulam $100 milyon mı onun yalbırız 60 oldu. $100 milyon berden onun 2 etse 3 etse Türkiye'de mi varıp dura her ay? Yok. Berden işlep uğrayan adamların pulları. Kemine Abdullah'ı biz bir yeri gördük. Geldim. Geldin mi Abdullah biz olmadı utoryat. Biz yani parça gitti. Abdullah parça gitti deyip biz başka gruba geçtik Abdullah. Yok. Men şular ýaly burada aýtjak bolýan. Urwan uly aslında wara bizi ýigrenmelerle gowurmar bile. Meň pikirimçe. Benim şeyle bilen Abdullah. Sebäbi biz oňa ýagşylyk etýäs. Adamlara beýhuş edipdirler. Neme yatırıptırlar da tuvarın görmez ya gözünden tutturlar. Attan yıktılar. Şondan olaymasın. O adam gözünden tutturlar adamın. Tuvarını gören ok. Hakikati gören ok. Hakikati tuvarını nakler gizliye. Seyavi tuvarını naklen işine geliyor. Arkayın gözünden tutturlar. Sağından çepinden goparıyorlar. O näetden ýalar, öýýäler, aýawarlan. Bir adama
topulsan goran biler yüzüne ora yani. Öwten hiç kim goran bilme öwa varsa kalkan yok da. Hova şeyle kendin evet. Öwa varsa kalkan yok o hikayeler ama kâwir hikayeler var. Dostum başlık oldu diye. Gatovat etti diye. Geldi diye başlık oldu diye. O kutluyorlar, alkışlıyorlar o ya. O sizin sayenizde, sizin kömüğünüzle bilenip ya minnettarlık bildiriyor diye de başlıklarlar. Son 5-6 aydan bir yıldan son bir iş için bardım diye bir daha da gol çektirmek için olun diye. Taşayık çıkıp bıyıkırıyor diye adamlarına diye. Tuvalette kahve yok diye. Ben diyecek böyle anladım. Ona böyle ağır adamlar var. Bir gözünü açıp önüne gelip şunu şunu düşürünü için ağır adamlar var teori onunla. Köşk ara salamalı diyen yani. Bizim sola adamlar görküyor. Ya misal için geçen yedek aytım ha 3 vedire tohum her bedireden tohuma uğurlayadı. Uğurlanan tohumun kurban ola peydası yok da hiç yeli. Ziyan o adine. Sonra alıp taşıyırda satacak buğdayları kem oluyor. O da atlarım bir ait ya adamı. Çoğruğunu aitmalı adamlar aydın. Gözünden okturlar gizliyorlar ayı var. Abdullah mene çalarak tanıyan kanyan ülkenin tananok belki de tavolunu aydar tanasa da adet. Ha? Bir de öyle adıma uğurlaştım tapara hiç o tavolunu araşmadım hiç kimden de tavolunu işte vatıma mara bir hili yormuş yalan açalıp galan yalıp koyuyor. Aydanlarına ayt sesin çıkarman gidenler var. Benim için mum tavolundan meterde. Eğer bir yerine bir yaşlık et bilen olsam. Bu ne aylıkçı diye kan demek. Abdul. Bu ara yonu eğilçip ölür yolunda. O ne aylıkçı diye kan bu. Onu bilmedim onu gördüm onu devetir bilem o. Bir sefer Türkiye tağda gelen vakitlam işim ucum yok men anarda taşırançılık ettim de birazcık. O işgarlığım vardı. Olen işgarlığımın köpüsü bärdi işler görülürdi. Biri zannetti işim ucum var mı? Ayşılor yalakı. Stalı koydu. Yer arasalayan pasport çektim. O zaman etti gelliydi. Men neydi go iş taptım olun neydi. Men şuna ötüp var hemen gelmeye isteydim. Hemen bağır deyip vardım. Onun yerine işe geçtim. Böyle kârım var iş yapmışım. Son vaktim esme öyle bildim de o iş tapmanları öyle go iş. Men münatip yerimde oturtmak için başlığıyla burlaşıp men yerine koyuptur. Öğlem sonundan 10 yaş bunlar bir iş oldu. Ben işgarlığımdan değil. Kaçan bular yalak edip bu adamın nemettim kam gün kazandım kam deyip son kan fikir ettim de şu ne senden fikir etip de ama da maydam ok sen şey dipsin deyip yani hazır fikirlen yanına yardım için vakti. Tuğlu mu? Bular ya adam ma orta Türkmen böyle diye Türk mü? Türk Gen oluyor tuğlu mu? Gen orta tuğlu mu? Türkler bizim Şeyin yapıldı demek. Abdul Şeyh'in kedilli. Abdul'un Şeyh'i kedilli. Telefon gelen olma mümkün. Şeylere olma mümkün. Kemine gurrun bir Skayda emede bu torayeli. Skayda o toplayalı. O. O Abdul hakikaten kızıklı nemelere, temalara dile getirdi. O bizim Adam pikirnayt ya, pikirnaytmanım öğrenmeli, pikirnem aytmalılar bir yerde. Halkın önünde de adamlar pikirnaytmanı
bu atlan şey edilmeliğini yuvaş öğrenmeli. İçin gümletip görmelilerle. Onda şu tayda bol edayel Abdul. Son yine de devam ederiz önümüzdeki günlerde. Böyle. Bolya sapara Abdul. Giç yaxşı, ildeşler sizlere giç yaxşı. Sağlıkta görüşelim, sağ olun, illeşler. Abdul senem sağ ol. Sağlıkta görüşelim. Sağ oturun. Sağ olun. Sağ ol. Sağ olun.